Dünýe boýunça bir mesel bar, Zibaýy der sadegi diýip. Ynsanyň rähetligi, ynsanyň jaýyllygy sadalykda. Ynsanyň ýürek hoşy, ýürek jaýyllygy sadalykda. Sadalyk diýdigi kefiň köpeltmesizlik, dogruja bolmak. Eda çykarmasyzlyk, içiň bir tüýsli, daşyň başga bir tüýsli etmesizlik, oňşoňkar bolmak, bolar-da diýmek, waý, bolar, bolar diýmek, är bolsun, zenana bolsun we her kim bolsun. Gaýta aýdaýyn, oňşoňkar bolmak, toýunda, ýaşaýşynda kefiň köpeltmesizlik, Keriň köpeltmesizlik. Ynsan erk adam bolsun, zenana bolsun, özi özüni köseýä, özi kefini köpeltýä. Zorba-zor sadalykdan çykarýa özüni. Özi özüni köseýä-de. Ynsan özi özüni horlaýa. Bu gadar sadalyk bilen oňşsa boljak ýagdaýlar bar, kefin köpeltýär. Bu zatda oňşjak pahyr bar, ýa zenanasy kefin köpeltýär, ýa äri, ýa ene-atasy, ýa aslan ynsan özüni şu zamanda özüni horlaýar, halkyň gözünden düşürýär. Şeýdip özüni ýadyndan çykaryp barýar. Bir aýdylýan gürrüň bar, ýaş oglanlar, hajy dädeler. Bir farsça bir mesel bar-da, özem meselde bir aýdylýan bir ak kepbi. Gamy hut bihur ki gamhari nadari diýipdirler. Şuny ýazyp goýuň bir ýerde. Gamy hut bihur ki gamhari nadari. Ýadyňdan çykarma seň gamyňda gezip ýören hiç kim ýokdur. Öz ýakyn garyndaşyňdan tä daşa barýança. Gamy hut bihur ki gamhari nadari. Öz dünýäň, öz ruhuň, öz imanyň, öz gabryň, öz kyýamatyň, özüň hesabyňy çek, seň gamyňy iýen ýokdur. Ondan üçin ýaň namazda Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme barik ala Muhammedden soň evvel näme okaýaň? Allahümme agfirli. Ene-ataňdan önçäk özüňe doga etmeli. Allahümme agfirli, Hudaýa meni bagyşla diýdik. Ustadyňa doga etmäkäň özüňe doga etmeli. Allahümme agfirli, Hudaýa meni bagyşla. Mähriban boljak hemme musulmanlara doga etjek. Äwwel özüňe doga etmeli. Allahümme agfirli we li jemil mu'minin diýmäkäň özüňe doga etmeli. Allahümme agfirli, Hudaýa äwwel meni bagyşla. Hudaýa meni bagyşla. Hudaýa meni bagyşla. Gama hut bihur ki gamhari nedari. Sadalykdan çykyp, ýa mal, ýa ogul-gyz, ýa oturan sendeliň, ýa magamyň, ýa postuň, ýa işiň diýip-de, özümi, özüňi ýadyňdan çykaryp, beýle gaşyn, kyýamat meýdanyna gaşyn geçip gidämaý. Sadalyk bir bereketdir, Sadalyk bir bereketdir, Sadalyk bir bereketdir. Oham ynsan inişkep aýdaýyn, oham enemiz Hatyjaň gürrüňine gireýin. Jemaatlar, bir gysgaça bir gyssa däl, ha gysgaça gürrüň. Bir wagt bir adam bende ahyr aýryljak wagtlary mişdik-de, heý, meriz hal ýatan mişdik. Oňa bir azajyk hala gelipdir. Gözüni açypdyr, görse ogly, gyzy, doganlary, zenanasy hemmesi aglaşyp duran. Näme aglaýaňyz diýipdir. Oňam ogluny gözläpdir. Ogul näme aglaýaň? Eý däde sen gitseň biz ýetim bolarys beýle. Zenanasyna sen näme aglaýaň? We sen gitseň men kimi gözlär, men näjüre bolar? Her kim, Oňam ýaňky adamyň özi aglapdyr. Sen nämä aglaýaň diýipdir. Men indi düşünýän, indi bilýän her kim özünden çürim aglap duranmyşdyk diýipdir. Oglum aglap dur özünden çürim ýetim galaryn diýip aglaýar diýipdir. Zenanam aglap dur özünden çürim aglap otyr. Men boş bolsam kim meni gözlär diýip aglap otyr. Men-de özüm aglap otyryn, meň kyýamadym näme bolar diýip aglaýan diýipdir. Gama hot behor ki gamhary nadary. Gama hot behor ki gamhary nadary. Gama hot behor. Öz gamyňy iýjek bolsaň-da, sadalykda öz gamyňa kän ýetişip bolýar. Oglan-uşagyňa ýetiş, bir ýetişmeli-dä, oglan-uşagyňy äpbermeli, bu gürrüňle däl ki, gürrüň terse ýormaly däl ki. Bulara ýetişjek ýa dünýäni owadanlajak diýip, öz ruhuň, ine gysgasy, öz ruhuň, öz gabryň, öz kyýamadyň ýadyňdan çykaran. Sadalykda gel bereketdir. Ulyga hormat goýmak, kiçige rehimli bolmak, günä, günäden, haramdan daş gezmek, diliň menen yza, ezýet bermesizlik, milletiň zindigisine girişmesizlik, dehalet etmesizlik, sokulyşmasyzlyk. Bigat oglan menen gyz är-heleý bolup ýaşajakla, ene-atasy-da razy, halkyň kefinden çüým ýaşap bilen aklyk.